Hormatly vatandaşlar, şu gün 2023-nji ýylyň 10-njy maý hepdeniň çarşamba güni DBT platformasynyň kanallarına hoş geldiňiz. Şuňky temamyz Aglawaly Serdaryň Moskwa sapary. Gelin şu arada şunu görüşelim. Ine 7-nji maýda Türkmenistan Bykanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Putin bilen telefon arkaly söhbetleşigi geçdi. Şol söhbetleşigiň dowamyny Rossiýanyň prezidenti Vladimir Putin Serdar Berdimuhammedowy 9-njy maý paradyna çagyrdy. 9-njy maý aýyna 9-njy maýda Türkmenistan Bykanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýeňiş paradyna gatnaşmak üçin Moskwa bardy. Jemi 7 tane daşary ýurt başçyny Moskwa geldiler. Belarusiýanyň prezidenti Aleksandr Lukashenko, Gazagystanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew, Kyrgyzstanyň prezidenti Sadyr Jeparow, Özbekistanyň prezidenti Şowkat Mirzoyew, Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmanow, Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow we Nikola Pashinyan. Paraddan soň döwletleriň başçylary näwelli eskeriniň malaryna gul destelerini goýdular. Soňra SNG birleşigine gatnaşan ýurtlaryň ýolbaşçylary Rossiýanyň prezidenti Putin bilen resmi däl erterlik edindiler. Hormatly vatandaşlar, gelin şu wakalar boýunça Watan habarlary programasynyň berýän maglumatlaryna serdelin. Şol bir kiçik video görkezdim mensede. Bir jemint. Şuň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Russiýa Federatsiýasynyň prezidenti Vladimir Putiniň 1941-1945 ýyllaryň beýik watançylyk urşuny gadyrylan ýeňişiň 72 ýyly münasibetli Moskwada geçirilýän dawraly şäherlere hormatly mehman köküne atnaşma iýeren şakyla boýunça Russiýa Federatsiýasynyň iş saparyny boldy. Ýer bilen hormatly prezidentimiz beýik watançylyk urşuny gadyrylan ýeňişiň 72 ýyllyk bayram münasibetli Moskwa şäherine geçiriljek şäherlere gatnaşmak maksady bilen Russiýa Federatsiýasyna uğramak üçin paýtagtymyň halkara howa mendiligi geldi. Bu ýerde döwlet başçylarymyzy ýurdumyň resmi adamlary götürer. Paýtagtymyzdan uğralan hormatly prezidentimiziň uçary bir näçe wagtdan Moskwa şäheriniň Vnukovo 2 howa mendiligi geldi. Bu ýerde döwlet başçylarymyzy resmi adamlar garşadylar. Howa mendiligini döwlet başçylarymyz. Hormatly vatandaşlar, ine seýdim öýüňiz şu ýerde resmi taýdan adamy garşalylar diýdi. Kim resmi taýdan garşaldy? Hani ministrler barmy? Vice-premier barmy? Prezident barmy? Lavrov barmy? Daşy işler ministri başly? Ýok. Bir ornmatarlar, ýa-ni Türkmen delegasiýasyny garşalýan dejurny ornmatarlar. Onlar resmi taýdan resmi taýdan hormat goýup aldylar ýöne hormat ýok. Kreml köşküne geldi. Bu ýerde hormatly prezidentimizi Russiýa Federatsiýasynyň prezidenti Vladimir Putin mehrill garşlady. Soňra hormatly prezidentimiz Moskwa bilen beýleki wekilçilik toparlaryň ýol başçylary bilen birlikde beýik ýeňişiň 72 ýyllyk münasibetli dawarlara gatnaşdy. Döwlet başçylary dawraly harby ýürüş diýnediler. Onlar şeýlerin geçenligine garamazdan watan gorawyna giden gahrymanlaryň edermenligi, minnettar nesilleriň hakydalaryna we ýüreklerine hemişirik gornandy. Olar watan gorawçylarynyň batyrlygynyň we gaýdywçylygynyň öňünde başa gelýär. Hormatly vatandaşlar, ine ünsverin bolsaňyz, Serdar Berdimuhammedow Международный halkara tribunalyň tarapyndan gözlenilýän jinayetçi Putin ýanyna bardy. Şunuň Putin ýanyna barmagy näme görkezýär? Gelin şoňa sertip geçelim. Birinji, Rossiýanyň Ukraina çolup agresiýa edýänini Türkmenistanyň dol gowlaýany görkezýär. Sebäbi Türkmenistanyň resmi taýdan hemme ýerde Türkmenistany görkezýän adam resmi taýdan şol jinayetçi Putiniň ýanyna baryp şol ýerde ýanky parat geçdi. İkinji bolsa jinayetçi adamy gowlap ýanyna durup Türkmenistanyň awryny bütün dünýäniň öňüne dökdi. Ine kaçanla Gurban Ulyň aktivistleri, Serdaryň aktivistleri agdyny doldurup gürlerine
Siz Türkmenistan maskara ediyorsunuz diýseniz, ine şul adam Serdar Berdimuhamedov Türkmenistan'ı bütün dünyanın önüne maskara etdi. Yani agresiya diyen, zulüm, bütün dünya tarafından terörist hükmünü siredilen cinayetçinin yanına barıp parat geçiriyor. Bu Türkmenistan'ın avrını döküyor. Üçüncü, buna siyasi bezgramotnost deyiliyor ya da siyasi soğuksuzluk deyiliyor. Yine şu siyasi soğuksuzluğu şul yankı geçirilen vaka görkezdi. Dördüncü, Putin Berdimuhamedov'un hocayınlığını görkezdiler. Atalıoğlu kisi bir taraf değil Putin'den. Gatı Putin'e bağlılığını görkezdiler. Putin'e vatanı, halkın satyanı görkezdiler. İki tane Atalıoğlu Berdimuhamedov'lar vatan dönüklüğünü görkezdiler. Sebebi Putin näme diýse büküp edip ýörler. Türkmenistan sırlarına, Türkmenistan halkına satýarlar. Gerek bolsa. Indi men size soru beresim gelýär. Türkmenistan'ın awryny bütün dünyada kim ýykýar? Türkmen halky mı? Türkmenistan'ın opozisiýasynyň wekilleri mi? Ya da iksan Atalıoğlu Berdimuhamedovlar mı? Türkmenistan Putin'den garaşly mı? Yazın şunu öz komentaryaňyzda şu videoň aşağıda. Biz gepleşigimizi dowam edelim. Entek ýanky watan programmasyna görkezdilen zat ýeketek maskaraçylyk däldir. Gelin indiki maskaraçylyga da ýene zert geçelim. Katarına hormatly prezidentimiň garratasynyň we Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadagymyň atasy Berdimuhammed Annaýewiň bolanlygyny ýatlamak gerek. Onuň durmuş ýoly täze taryhy ýanda ýaşlar üçin watan söýjülügiň, harby we raýatlyk borjy wepalygyň beýik nusgasyny urly. Ýerlerini bilip geçdik. 2020-nji ýylda beýik watançylyk urşunyna gazanlan ýeňişiň 75 ýylyk münasibetli dawarlaryň gurulýan pursatlaryny, ikinji Ukrain frontunyň 206-njy atyjylyk diwiziýasynyň 748-nji atyjylyk polkunyň töwüşüň baýdygy Russiýadan Türkmenistana getirildi. Şol baýdygyň astyny idermen we gaýdygysyz esker Berdimuhammed Annaýew töwüşdi. Soňra hormatly prezidentimiz we dawara gatnaşýan beýleki döwlet başdanlary tutuş adamlaryň parahat durmuşynyň we adatlygynyň gorugyna giden hemde 1941-nji 45-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşunyna faşizme garşy töwüşlerde wepat bolan gahrymanlar baradaky ýatlamalary hormatyň nyşany hökümine näweli eskeriň goburyna gül goýdular. Ine hormatly watandaşlar, men size okap berin sebebi bunu siz üns bilen dinlemeseňiz bolmaýar. Üns beriň watandaşlar. Watan programmasynyň diktoryň aýdyşyna görä, gahrymanyň hataryna hormatly prezidentimiň garry atasy we Türkmen halkynyň milli lideri, halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadagymyň atasy Berdimuhammed Annaýewiň bolandygyny ýatlamak gerek. Onun durmuş ýoly täze taryhy eýýamda ýaşar üçin watan söýjülügiň, harby we raýatlyk borjy wepalygyň beýik nusgasyna öwürli. 2020-nji ýylda beýik watançylyk urşunyň gazanlan ýeňişiniň 75 ýyllygy bolanyna, dawarlaryň gurulýan pursatlaryny ikinji Ukrain frontunyň 206-njy atyjylyk diwiziýasynyň 748-nji atyjylyk polkunyň töwüşçüň baýdagy Russiýadan Türkmenistana getirildi. Şol baýdagyň astyna idermen we gaýdygysyz Berdimuhammed Annaýew töwüşipdi. Eýýem 2020-nji ýylda Gurbanoğlu öz we kakasynyň taryhyny üýtgedip, öz wezipesini ulanyp, Türkmen halkynyň taryhyny üýtgedip ýerine falşiwi allyk taryhy goýdy. Bizde näme uruşda wepat bolan gahrymanlar azmydy? Egerde Berdimuhammed Annaýew ular ýaly gahryman bolan bolsa, şo ýerde ýanky beýik watançylyk urşunyna idermenligini, gahrymançylygyny görkezden bolsa, hany onuň medallary? Näçip Sowetler şunu gahryman medalyny bermendirler? Näçip bir 80-90 ýyl geçen soň şul adam gahryman bolýar? Sebebi Berdimuhammed öz wezipesini ulanýar. Bir kanun, falsifikasiýa ýene bir gerek. Näçip Berdimuhammed Annaýew gahryman bolýar 80 ýyldan soň
Haçanla bizim hakyky gahrmanlarymyz, ýagny uruşda ölen adamlar, gahrmançylyk görkezden, äneugli, gäwürtli, marly, lewaply, daşowully, balkanly, akylly bir topar adamlar gahrman medallaryny aldylar. Näçip olar ýatlanok? Näçip olar barada tarihi muzeýler açylanok? Näçip olaryň adlary şuraya bayramçylyk bolanok, ýanglananok? Näçip bul Serdar Berdimuhammedow diýen bir haramzada Moskva gidip ortlaryň öňüne parat geçirýär, näçip öz watanynyň prezidenti bolup türkmen gahrmanlaryna şo ýerde öz hurmatyny goýanok. Näme iwet bolmak bir orunmasar aňary. Seni hatda ministrler marşalmady, orunmasarlar arşaldy. Iwer orunmasaryňy. Raşid Merýedow iwer. O Vepa Beýlekini iwer ýerine goýan adamy. Mejidin başlygyny iwer. Sen halk bilen bolmaly. Sen Putinin iti däl. Wah, ýalňyşdym. Sen Putinin iti. Şoň üçin şoň ýanyna gidýär. Ine hormatly watandaşlar, şu ýaly falsifikasiýa edip, öz kakasyny taryhy goýup, onam gahrman edip, 80 ýyl geçenden soň ine şu kezzaplar Türkmenistany dagyp ýörler. Ine men size bir zat aýdym, Putina diktator diýerler, Putina ýanky jinayetçi halkara gurmalar diýär. Bular Putindan emleşde. Näme Putin atasyny taryha sokup, taryhy çalşyp, şo ýerde ona gahrmançylyk ýanky medallary berip gahrman adyny berdimi? Elbetde ýok. Putin näme öz gyýylaryny, ýa-çağlaryny prezident etdimi? Elbetde ýok. Putin näme özüni milli lider etdimi? Elbetde ýok. Bular bolsa türkmen halkynyň sadalygyndan peýdalanyp, ukladyp, üstüne organlary iteltirip, ýanky o terroristleri, zombilary, ol parahorlarym öz watanynyň elinden gidýärini bilmän olur uhlap ýörler. Halky gorkudyp, ukladyp ine şuguna geldik. Türkmenistanyň bir jinayet alan adamy Berdimuhammed Annaýew Türkmenistanyň 80 uruş guturandan gahrmany bolýar. O näme beýle bolýar? Ýazın kommentariýada öz pikirleriňizi ine şu ýaly kezzap ýurdu dolandyranyna hem ýerde kezzapçylykdyr. Taryhda, siýasatda, ekonomikada, sosial problemlaryna, hem senatda hem ýerde kezzapçylyk, falsifikasiýa. Hatda saýlawlarda da falsifikasiýa. Gelin intek iýini serdeliň hormatly watandaşlar. Täze videonu görkezdiň size. ýylyň geçeni Ine 3-nji videoda ünsüren hormatly watandaşlar. 78 ýylyň münasibetli dawarlar tamamlanandan soňra hormatly prezidentimiz Moskwa şäheriniň Vnukovoki halkara huwamendine geldi we bir ýerden watan dogrady. Huwamendiniň döwlet başlaryndy resmi adamlar götürler. Bir näçe wagtdan hormatly prezidentimiz Muçary paýtagtymyň halkara huwamendine gelip gönni. Huwamendine hormatly prezidentimizi resmi adamlar garşadylar. Ýene bolsa türkmen halkynyň milli lideri, halk maslahatynyň başlygy, gahrman arkadamyň adyny beýik watançylyk urşunyna gadarlan 72 ýyly münasibetli gelen gutlaw bilen tanış edýär. Onu şeýle diýilýär. Onun arkedrati, türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanuly Merkuliç, gadarly doganym. Siz kimde Türkmenistanyň dogully halkyny 9-njy may 2-nji jahan urşunyna faşizma garşy gadarlan beýik 72 ýyly münasibetli tüýsürekden gutlaýar. Bu bayram günlerinde ýowur urşda gaýdulsyzlyk hemde watany bolan çeksiz söýgüni görkezden hormatly veteranlar bizi hatırlaýar. Olaryň edermenliginiň öňünde hemişe başa ýas. Biz geljekki nesilleriň parahatçylygy we awadançylygy uğruna janlaryny gurban eden pederler biziň münasip nesiller kökmünde ýurtlarymyzyň arasyndaky dostluk gatnaşyklary potrandyrmagy mukaddes borjumyz hataplaýar. Ýurtlarymyzyň arasyndaky köp asyrlyk dostluk we hoşniýetli goňşulyk gatnaşyklarynyň mundan beýlegem netijeli ösdüriljekdigini hemde iki dogan halkyň umum bekfitlerine hyzmat etjekdigini inanýar.
Portotdan peýdalanyp, hormatly Gurbanygoly Mälikgulyç, size berk jan saglyk, asyrly iş ýerinizde täze üstünlikleri, Türkmenistan dogonly halkyna bolsa parahatçylyk, abadançylyk we durumlukly ötüş ardy edýän. Tüýsürekden hormatlamak bilen Şafkat Mirziyoyew, Özbegistan Respublikasynyň prezidenti. Şuň ýurdumyzy Hormatly vatandaşlar, gördüňizmi? Ine men size häzir gutluglary görkezinde ünsüň. Hormatly ýylaşlar. Uruşdaky ýeňiş bilen baglanan hemme gutluglar Türkmenistanyň adyna gelenok. Türkmenistanyň halkyna gelenok. Türkmenistan resmi taýdan bar ýerde Türkmenistany görkezmek üçin ýol ýütürleşdiren adam prezident şoň adyna gelenok. Gurbanlyň adyna gelýär. Gutluglar göni ö tohumyň arkada bolan Gurbanlyň adyna gelýär. Näme? Hakykatdan hem gutluglar Gurbanlyň adyna gelenok. Türkmen halkynyň adyna gelýär. Ol bir prosedura, resmi taýdan. Bular bolsa bäýerde de falsifikasiýa edip Watan Yalan habar programmasyna Gurbanlyň adyna gelin diýip görkezýär. Näme Gurbanlyň uruşda boldymy? Ya uruşda gan dökdümi? Ya gahrman boldymy? Bir gorkak adam, kezzap. Uruşda dogulmadamy? Uruş gutoralaň doguldy. Onu gutlap ýa-ni prezidentler ine şoňa agry hormat goýýarmyş. Bu Türkmenistan lideri diýip ine şoňa gutluk edýärler diýip yalan aýdýarlar. Her wagt başga döwletiň prezidenti halky gutlaýandyr. Hiç wagt prezidentini ýa onuň ýa milli liderini gutlaýan näler? Halkyny gutlaýandyr. Şurada da görýän falsifikasiýa edip dur. Ine şu ýaly Watan Yalan programmasy Gurbanly ikisi bütün dünýäni allap Türkmen halkyny uklatjak bolýar. Bir daha da üns berdiňizmi? Hormatly vatandaşlar, ine şul gutluglar ýelenine ýa-da telewizionyada köp zat aýdylanyna Gurbanlyň ady tutulýar. Hatta onuň oglunyň adam tutulýar. O diýmek näme? Türkmenistanyna hälem prezident bolup Gurbanly dowam edýär. Serdar ol oýunjak. Kakazyr şoňa da inanmaýar şol gutluglary. Üns beriň. Şonu prezident diýip hasabym edenok Gurbanly. Bolýar halk diýip hasap edenok. Hatta öz oglundan prezident diýip hasap edenok. Şol ýaly kezzap. Hemme gutluglar aýdýar, hemme nemeleri özüne çekýär. Telewiziony açdyň, gahrmanlar kada. Bir Serdar boýunça 30% aýdylan bolsa, prezident ýa-ni gahrman arkada ol hiç kim. 70% maglumatda şo boýunça idýär. Şo boýunça ýa-ni şoň sesi ýanlanýar Watan habar programmasyna. Ine şoň üçin men öňüme aýdyp gelýän döwlet ýok. Hatta prezident hem ýok. Şo Gurbanly hemme ýa-ni döwletiň şahlaryny ýa-ni guruluş şahlaryny öz eline alyp dolandyryp döwlet. Şo ýaly kezzap. Biz şu kezzapdan diýilmesak, hatta Türkmenistanyň bir kanun prezidenti Serdaram arkyny gezip prezidentligini etbilmeýär. Şoňa da bermeýär şol adam. Aý, Hudaý saklasyn. Hemme zat spektakl. Indi men bir soragym bar size. Ýazyn kommentariýalarda. Türkmenistanyň kim prezident? Hälem Gurbanly Berdimuhamedowmy ýa Serdar Berdimuhamedow? Ya da iki kelleli prezident mi Türkmenistan'da? Ýa-ni öz pikiriňizi kyn görmän. Bir de sizin pikirleriniz gaty wajyp. Hormatly vatandaşlar, eger siz ünsüp dinleyen bolsaňyz, ine Gurbanly eýýär Türkmenistanyň taryhyny üýtgetdi. Berdimuhamed Annaýewy uruşda bolan gahrman etdi. Onuň muzeýini açdy. Bu eýýär Berdimuhamedowyň birinji nesiliniň ýa-ni geldigini görkezýär. Inni mekteplerde, üniversitetlerde ve okul jaýlaryna Türkmenistan taryhyna şu Berdimuhamed Annaýew uruşda ine şeýle boldy, gahrman boldy, edermenlik boldy, ýaşyra nusxa boldy diýip ýa şu taryhy izçad edilýär. Şu taryhy öwrenilýär. Bu hem taryha girdi. Bu hatta bizim täze taryhymyzy falsifikasiýa etdi. Niyazow bir etdi, Niyazow kynam inni on atalaryny ýa dogonlaryny gahrmanlykdan aýda özüni goýup başlady. Ünsüň.
Berdimuhamedov Anayewiň nesilini koydy. Inni ol birinci nesil bolýar. İkinci nesil Gurbanuly özüni iki ede kahraman etdi. Konstitusiýany bozup, sadaka abazyny ýaşular ulanyp özüni milli lider etdi. Yine de sadaka abazyny ýaşular ulanyp özüni arkada lakamaldy. Bizim büdjetimizden bizden soraman 3,7 milyardy ogurlap bizim pulumuza, yani bizden soraman ruhsatsız öz arkada şäherini gurýar. Arkada şäherini gurýan han halktan soradymy? Ýok. Ya şöyle 3,7 milyar pul koyacağını bize aittim yok. O büdjetin 35%'i. Ananın büdjette 5% kazanılırken yani profitset olsa şu pulu satsalar, soğuyalar yani Türkmenistan üstüne soğuyalar. O ne ile 35% bizden tormal yöne gidiyor. O 35% biz vermeli halk bilen bizim TV aylıklarımızdan yine şu belgeler yapılar. Bizden tormal bizim pulumuza öz şäherini, özü ýankyrşeýini alyp, öz netice çykaryp gurýar. Kezapçylyk diýmişim. Aňyrbaş kezapçylyk. Bikançylyk bul döwlet pulunu ogurladygyny, ogurlaýandygyny o ofitsialny resmi taýdym görkedi. Diňe şoň üçin batmaly şuny. Haramzadany. Inni ol ikinji nesil Gurbanuly. Ünsüren Berdimuhamed Anayew. Birinji nesil taryha gitdi, kitaplara gitdi. İkinci nesil öz-özüni padşah etip gelýän Gurbanuly Berdimuhamed. Inni üçüncü nesil bizim saýlaw setlerimizi ogurlap, falsifikasiýa edip, siýasy maşynçylygyň üstülen bikan ýagdaýda öz ogulyny Serdar Berdimuhamedow edip beldi. Bu aýraty nesil, üçüncü nesil. Her nesil normalde 20 ýyldyr. 20 ýyldan soň ýeni bir nesil. O nesil geçýär 20 ýyl, ýeni täze nesil dörýär. Ine derdim. Bu öz 20 ýyllyk, ýani 17 ýyllyk wezipesinde Türkmenistan ýolbaşy wezipesinde iki nesil sokdy. Öz kakasyny sokdy, Berdimuhamed Anayew we özüni sokdy. Indi üçüncü nesil hem goýdy öňe. Serdar Berdimuhamedow. Diýmek geljek 20 ýyl şol Serdaryň nesili bolar. Ýöne biz ýene de uhlap ýöresek, ýene de biz bolýaly, muradagy näme gurgun edýän diýip otursak, dördüncü nesil emele gelip dur. Ol Kerim Aktygy. Eýýam MHM gullugyna işläp ýör. Şo ýere häzir bir ýolbaşy bolar. Şo ýerde eýýam bir kiçirak ýolbaşy. Ýolbaşy bolup, eýýam öz gaýyn gudolary bilen Türkmenistan talap başlady. Dördüncü nesil gelýär. Diýmek geljek 20 ýyl, geljek 40 ýyl belli. Ine men şonu aýtjak bolýan size. Uhlamaň, ýatmaň, bolly edelim. 32 ýylda Türkmenistan basyp alan diktatorlyň hereketlerini size düşündürýän siýasatçy bolmady. Inni opozisiýa halkymyň gözlerini açýar. Ýöne halkymyz uhudan hiç ýyl çykasy gelenok. Halkymyz ýaşan günne zeýrenýär, ýöne hereket edesi gelenok. Ine Türkmenistanyň opozisiýasy size bolup geçen zatlary jikme-jik beýan edip, ýa gizlin zatlar açyp düşündürýär, agzyna salyp berýär, şonu da uhlasaňyz onu özüňizden görün. Ine şu zatlary gyýyskaça analizde görünýär. Ýöne derňäp analiz etsem edil, ýa-ni liniýada goýulanýar bolýar. Ine Gurbanulyň hereketleri. Ünsüren vatandaşlar, 2020'de şu parçalı geçe diýsek, inanman üstümizden ulýadyňyz. Inni fizik taýdan geçtiler. Inni resmi taýdan bu dokumentlaryny düzelt başladylar. Kakasyny taryha saldylar, tarih diýip. Özüni arkada etdi, arkada şäherini gurýar. Arkada köçeleri, zatlary, futbol kluby, aýratyn şäher etdi, onu diňe ýa-ni özüne degişli şäher etdi. Hatta velayata degişlemde. Bizim büdjetimizden pul basyp ýörer. Oğlunu prezident etip koydu, täze nesil döretdi. Yine de öňde geljek 20 ýyllyk nesil döretdi. Inni onam uhlak galyp otyr, inni Kerim Berdimuhamedow MHM'nin içinde işläp ýör. Onun gaýyn gudolary Türkmenistan talap başlady. Täze 4-nji nesil. Diýmek bizim 40 ýylymyz eýen bagly.
eýem çözülür. Padşah kaçan geçine geçirmeli. 40 ýyla eýem nukotlar goýup, reper çekip liniýadan gidip durmaly. Ine men şunu düşünjek bolmam size. Inni opozisiýa halkymyň gözüni açýar. Türkmenistan ýuwaş-ýuwaş hususy Gurbanlygyň padşahlygyna geçýär. Türkmen halky bolsa uğradylyp, gorkudylyp, ýurduny ýitirip gelýär. Mümkin bizim halkymyz watanyny ýitirip, Gurbanlygyň padşahlygyna ýaşamaga münasipdir. Ýazın kommentariýalarda öz pikirlerinizi mümkin şol şeýledir, mümkin biz şonu isleýändir hem. Ya bir topar Gurbanlygyň aktivistler häzir öňe çykyp ine mış Serdar düzçekmiş, Serdar gowlaşdyrjakmış, bir topar mışlar döredýär. Berdi Muhammedow mış boldy. Ine ýollar açyljakmış, ine gowlaşjakmış, konvertasiýa açjakmış, internet açjakmış. 17 ýyl ýaşak geçdik. Inni mış bilen Serdaryň mış bilen bir ýyl ýaşak oturduk. Siyasatda ve iqtisadiýetde şeýle bir kanun bar. Eger täze ýolbaşy gelip bir ýylda hiçlat etmedik bolsa, inni hiçlat etmez. Bir kiçirak ýanky kiçik reformlar eder şoňdan tamam bar. Gaýtyp öz wezipesini özüni saklamak üçin gysarda ýanky repressiýalary güçlendirir. Ine şo bolar. Ine şonu size men aýdyp geçjek boldum. Şany seni bolan Hormatly vatandaşlar, siz bir dagda düşünmeli. DWT hereketi, aktivistler ýa-da başga adamlar, ýeköller ýa bir kiçik topar, ýa bir ulrak topar hiç zat edilmez. Egerde siz goşulmasaňyz, egerde siz bizi gollamasaňyz hiç zat bolmaz. Şoň üçin diňe size bagly. Geljek durmuş. Sizin geljek durmuşuňyz Gurbanlygyň elinde de däl, MHM-iň elinde de däl, polisiň elinde de däl, Serdar Berdimuhammedowyň eline de däl. Özüňizi ejizläp ellerine serdip oturmaň. Sizin elinizde. Men her wagt aýdýan. Siz çözmeli. Halk ýeketek döwletiň ýolbaşydyr. Ýolbaşydyr. Serdar bilen Gurbanlygyň bilen bular girmişikler. Özüni orp bilmeýän a karpyna şermenine sowgatsyz siýasatçylar. Biz täze saýlawlar geçirip, täze hemme ýerde parlamentde, hekimlikde, prezidentlikde, etraplarda hemme ýerde täze adamlar saýlap, MHM, polis, waýenni hemme ýerde täze çekip. Hemme zat ýykylyp bir padşahlygy geçer ýaly taýýar bolup durdy. Biz şondan gitmeli. Uhlamaň, oýanyň wagty geldi. Hormatly vatandaşlar, inniki gepleşikler çeldi. Hoş sag bolun. Biz sizin bilen her wagt biz sizin üçin işleýäs. Biz Türkmenistan halkyny azatlyga we adalet durmuşuna elçek bolýas. Sag bolun.